Yadına düşürün. Gittiyen häzir, söyün yüregim gömüp, sen doň yürek bolup, men bolsa bişen, yöne sana söýügi arzu etdiýärin, söýüp söýülmeseň, yadyna düşürün. Yadyňdamy, şol ilkinji duşuşyk, seýilgäk, hem ýokardaky ay ışık, inni şol yerlerde bilmeriz sataşıp, birden yolun düştü, yadyna düşürün. Ağlattın, yıkıllı ähli arzulan, men yansam da eremedi sen buzlun, yaralarım açıp, sepsen de duzlar, çäresiz galanda yadyna düşürün. Inni dowam etdiýän mensiz ýoluňy, beren wadalaryň gelmez oýuňa, nirelerde kimin girsen goýnuna, ýalňyz galanyňda yadyna düşürün. Unudamma, keniz biten ok yaram, biraz azar berýär, her bir ýatlamam. Maňa edensiň sen, gijemi haram, ukusuz gijeleň yadyna düşürün. Köp degdiň göwnüme, görmedim gaty, ahyr men söýgüýme, gırdyň ganaty, söýeniň terk edip giden halaty, durmuşdan sowaňda yadyna düşürün. Ýagyş ýagýar, ýene öl bir penjere, meni goýup gitdiň özüň gelsege, gynanmadyň men halyma birzigem, öz janyň ýananna yadyna düşürün. Aftery Şanadar Hıdyrov, Okan Toyçy Hekimow.